söhbet ýaşydyr. Adam bolsaň kulak goýgul öwde, alymlar ýanyna söhbet ýaşydyr. Atarman çaparman algyr ýigide, yeri gelse aman nurgot ýaşydyr. Hemra bolup oturmagul pis bile, poha deýseň beyniň dolar is bile, gowher daşyny ýüze geçseň mis bile, gymmaty eýsilmez, hormat ýaşydyr. Zynhar kassetmegil iýdiň nana, köňlüň haýra bagly, sytkyň imana, hiç azar bermegil bir musulmana, ogry erden bir dogry it ýaşydyr. Käşke adam bu dünýäge gelmese, gelenden soň ömür sürse, ölmese, ellen ýagşy işiň bolmasa, köňül içire ýagşy niýet ýaşydyr. Magtym goly niçik geçdi rozygär. Haka şükür et, barma namardydan har. Yok döwletden ýegdir, bolsa bir hünär, müň hünärden zerre döwlet ýaşydyr.